Güýzüň gözel günleri göwünlerimize näzik duýgular eçilýär. Güýzüň sada, agras keşbi töwerege mähir paýlap dur. By barlyga sygynmak paýhaslylykdan nyşan dälmi eýsem? Güýz säheriniň sowujak şemaly göwnüňe teselli berýär. Altyn güýzüm, ýapraklaryň saralyp, sary begres geýipsiň. Saralan ýapraklaryň pessaýdan gaýyp ýere düşüp dur. Olar agras dymýanam bolsa, Zemin sazlaşygyna kaýyl. Olar öz ykbalyndan birjik-de nägile bolman, geljege gol berýärler. Bu sazlaşygyň ynsan durmuşy bilen göze görünmeýän baglanyşygy bar ýaly bolup duýulýar. Ýaşlyk döwrüni tebigatyň iň gözel pursadyna meňzedýän adam güýzüň goýalygyny kalbyna siňdirip, jana ýakymlylygyndan lezzet alýar. Gyşdan soň joşa gelýän mele topragy, parç bolan sähralary dideleriň küýseýşi ýaly, yssy tomusdan soň ýazylganlyk berýän çigreklije güýz günleri kem däl. Güýz paslyna ýaşlaň gözi bilen seredeniňde, zerlije ýapraklardan magşugyň ýazan hatyny gözleseň, ýyldyrapjyk duran säher çygy sende päklik hakdaky pelsepäni oýarýar. Güýzde ýellerem agraslanan ýaly. Olar tutuş barlygy gujaklap, baglaň şahalaryny, gülleri, depe-gollary sypap ýörüşlerine töwerege goýazlyk paýlaýar. Parahat öwüsýän güýz ýelleriniň ýakymy indi başgaça duýulýar. Güýz şapagynyň bir seretseň solgun, birdenkä-de gyzgyltja diýdirýän reňkiniň aýratyn bir mähri bardyr. Ol mähir güýz gelende has üýtgeşik bolýar. Ol mähir kalbyňy gurşaýar. Ol mähir duýgularyňa näziklik berýär. Tebigatyň eçilen paýhasy hemişe pikir gymmatlygyny özünde jemleýär. Tebigatyň sazlaşygy kalbyňda güýz sahawatynyň sazlary bilen hiňlenýär. Güýzde aýrylmaz sazlaşyk, tükeniksiz güýç bar. Bu heňler bize arzuwlary kükredýär, söýgi bilen gurşaýar. Güýzäp açylan ter güller göwnüňi göterýär. Sahylykdan açylan bol berekediň hasyly ýygylýar. Altyn güýzüm! Sen juda hysyrdyly görünýäň. Ene ýeriň eçilen ak altynly atyzlarynyň ap-akja gozalary bol hasylyny sende eçilýär ahyry. Güýzüm, sen geleňde bereket gaýnap joşýar. Şabram şelpe kakýan derekleriň başyny güýz şemaly pessaýja yraýar. Al asmanda durnalar ganatlaryny galgadýar. Olar Ýene geleris diýip, yssy ýurda barýarlar. Ak geljegi arzuwlap, uçup barýar durnalar. Gözel tebigat bolsa öz hökmüni ýöredýär. Zemin sazlaşygy öz akymy bilen aýlanyp dur. Gör bu ajaýyp görnüşi! Güýz günleri paýhas nuruny eçilip, kalbyňa rahatlyk paýlaýar. Owadan baglaryň Saralan ýapraklary altyn güýzüň görküne görk goşýar.